Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar, taparağı salamu alaikum. Wa alaikum Halmurat. Qowumysyň iýleşler. Assalamu alaikum. Buyur Halmurat ağa. Aha, yeme, taparağı bärde şuňaly ýagdaý barda, indi hökümetin taktikasyny men şu taýda vatandaşlarymyza aýtmakçy bolýan. Görýän, ýurdun daşyna şol ýanky elektron hökümete, elektron döwlete garşy hökümetin adamlary dürli nickname bilen hüjüm edýärler-de. Şol ýaşlyň başlangyjyny ýatyrmak üçin, ýaşaňy päsgel bermek üçin. Aha. Ýurdun içinde bolsa Gurbangul eýýär şulardan gorkup, şulan diýen zatyndan aýdýan zatlaryny özüne geregler reforma başlaýarmyş. Hana. Ay ine ol pudoldy kertmel, bu pudokda mana gurmaly, ine bu şuprarlar amal etmeli, bana ol ýanky sanly reportaj edenmeli, ol vice premierleri bilen, şäheriň hakimleri bilen, binemen anladı. Ol görüp dur şu işlerin ediljegini. Ol ona tabi, olun boyun alýar. Ýöne şu işleri nähilem bolsa şu başlangyjy ortadan aýyrmak üçin dürli sapalaga ýüzürýärler-de. Ýöne o bolmaz. Bir işleyen ýaşlar düýbünden başga terde hereket edýärler-de. Hökümetim ondaşynaky güjüklerim bu zatlaryň öňüne alyp bilmedi. Ine görünüp duranlar adamlar feredin deňestirin. Ine ýanky elektron hökümet orta çıkıp başladı ol, indi ol aňyrky bir kanun hökümet başlaça taýrap başladı. Ay reform etmeli, nämet sen etjek bolsa 14 ýylla nir dediň diýilen sonra var. Şol bir döwletde, kime garaşyp geldi? Ol 14 ýylla, 7-nji ýyldan bäri şu güne çel. Indi ýaşlar bir zatyň başyny tutup şu işlere girişip başlany, men reform etjek diýdi. Utanyn. Yerim döwlet etjek diýem Halmurat. Mena hayra. Ine şonu aýtaýyn diýdim tapara. Endi beýle gurrunlar ödüň etip başlaýar. Mekä Soragma elektron döwlet etjek diýem bodu. Yo, indi ol görýän ödüň serredip oturýar. Şu hemme döwletiň, hökümetin ähli işini orsaýsa gawarýasy galava gepleýän kelle ol diktir aýdyp otur. Gurban ulgurlan ha. Hemme zatı son ornuna son iki tane diktir görgülaydı otur. Olunum ağzına yakın Viktor Hranfiyalı yazıp berýän bolmaly. Bir döwletde kelle yok, o zatlar aýtmaga da, gürlemäge de, akyl ýetirmäge de. Ýöne, indi bular şol öňünden gaçsak bolýar, ne bize mene reforma başladyk, olar gerekkel, etmesene reformasyn diýen ýaly, şol öňüni bassak bolýar da, başlanan hereket. Başga hiç tat ýok. Halmurat, her zadyň kopýasy originalynyň erbet bolýar da. Ol düşünüp zat. Ýöne edýän bolsa etsin, göreli. Menem ol reform edýän bolsa bugün näme gittim Halmurat? Oğullar aýlandym. O düýünem, bugünüm onuň fermerler bilen bir nemetdim men saňa. Bunu käbir ýerlerini görkedeýin Halmurat, biziň oğullarymyza senem seret. Bana? Ne? Görnýärmi? Yo, mene senden maşa hiç tat göremek sapara. Yok, görünmeli öyle. Ben ekranımda ne? Ha, indi görünüyor. Öyle geldi bir yerde. Şu fermerlere mihmançılığa gittik dün. O video çektik. O yani sığır hocalıklarına aylandık. Ne Şvedlerin demesi. O oğulları. Ne gizlice hocalık. Ne şu öňümüzdäki näme? Şu ferma, gördüm köne ferma gadymy. Görnüpdi. O bir maşgala erheley bir ýanky ýetişen oğulları var. Ola hem okuýar hem başga ýerde işleýärdi. Bir 60-70 tane taglyan sığır. O ýanky biziň türkmen nemämizde hasaplandy. Bir kalkodyň tüýdüni berýärdi. Giden bir kalkodyň.
Yani 3 tane adam. Yine kaptallarına da yerleri. Yani sığırlan ödü, çopontu zaten gelişip göründür. Ne tel var. Yani elektrikli tel. Uçastık bölük de. Onun sonra otluya bir hepte bir yerine, böyle kepte eylekine. Sığırlara akıllı, bizim nemelerimizi yalak değil. Ödleri günde 3 sapar geliyor, sağma geliyor, maşinine sağlıyor. İki tane adam arkayın bunu absurd dediye. Yeme soğudulayan çağanları var, nemeleri var. O bir 4-5 tonluk. Günde aşağı maşin gelip alıp gidip dur. Ödem ulu fermada değil, bu fermalar yankı ben eyyeti bilen kuruluştum. Şu vatin tədesini kuracak oluyor, oğlumuz yetişti. İnvestisiya diye täze avtomatizer onun sistemini kuracak bolmasa biz beylekler bilen konkurir edip bilem dok diye de. Yine otlarım şeyle kışı bilen Tay kış demede olsa soğuğum olsa halmırat 7-8 sapar oraya da. Doğru. Yo. Bir 100 hektar, 120 hektar, 150 hektar yer şu öz nemesi bilen nemesi bilen yettiye de. Olmasa komşu olamlarda da şuları yalak boş yerler kendine, onu kreyliyerler. Yani özleri oryalar nemelerine mine şuları yalak nemelere ak, neme dolap, kışı bile neme diyorlardı. Silo sol ot terlikli orlun otu dolayı bu kavoy neme de plastiğin içinde sol ömelerini peydalı cisimlerini yitiren akşam için saklanıyor sol plastiğin içinde. Oo. Onu aytmak gerek adamları. Kışı bile duruyor o ne şu yerler emmedi hususi halmırat bir yerde devletin yeri yok da. Yani Şveç'te teyrek olayandır devlet yani yolları dağıtları olayamasa. Ne bunlar kaptanın yani geçen nememiz o köyüne yapılan firmalar Şveç'te katı küçük firmalar yapıldı. Onun ulu firmalar ayakta kaldı da ya da uyuşup tam ulu olurlar. Küçük nemeler ayakta durup bilen yok. Sığırları 10-11 tona çenli yer bir yerler şöyle yalak deme veriyor da. Tüyt veriyor da. O bir 60-70 tane aklemen olsa 700 ton tüyt oluyor da. O bir kalkodamız onu berip bilen oktu hiç vakti. Ödüm yağlı, benim bir kanister tüyt aldım. Yemettim yankı. Greçki yoğurt diye. Birine peynir ediyes. Ana sığırları göreyim gezip göründür. Neme? Öğüleri çopanım yok, adam yok. Yine şulağım lideri yok. Sığırlamam kalmırat. Yeme sapara yankı sol tüyl alanda berde gelir o yerine barya sol yankı çanın ağzına çık gerek litrin alyandı ne çapır koyan varsan öyle koyup kaydı vermeli o üstüne duran iyesem yok sana seyret. Yok şeyle ben yani pul koymanı tas yağından çıkarttım dolar bunu koydum. O ben aytsam bir saat diye noklar bunlar katı neme Müslüman olurunu. Öyle tüytler katı yağlı halmırat. 4%, 4,5 şunyalık yok 6-7 var mı kandiydim ben hep. Yok orta hesaptan yani 4,5 sonun yok horvort bile aşağı yoktu. Magazine satılan 3% balonun son demek olayan bir topar yerde kaymağı yağarlan mı? Ne biz şu yer su reforması var da kan gurrunga diyese ne duskalları yalak nemeler kan biz Avrupa'dan Amerikan tiyateden açıp görmürlerle şurada var demeni öğrenmürler.
O ne yurduna teretsem hem mer apparasıdır. Temiz halk yankı çöp çalam deme görecek manan yoktur. Ustayda hakimem yok. Milisya da yok. Yankı üstünden gıyırıp diyorum beylek nemelerim yok. O kagabatam yok. Ana sığırlarım böyle öz başına gezip böyler. Türlük gen olun yönü şu devlet adamısından birini görecek manan yok da işte uğraklarda. Hükümet değilim zat görünen yerim yoktur. İşte elektron devlette şeyler var mı? Yeme sapara, sen yeme buradan danışmal diyen de şol köne fermadır. Yani ben bir gün giden taze ferma var. Şonu surat alıp yürütü video düşüp oradan onun feredeli. Doğru. Düğümden böyle üç kaşıklar. Şu sığırlar yemetmesin deyip, şu arkasını kaşayan şotkalarına çel avtomatizer bunu. Özleri geriye aylanıp çık süydüm sağdırıya. Nobota doğru karışıp, son ikincisi geriye, son beşincisi, 50'incisi. Şeydi, hiçbir dıkım sana ağam, kuruşana ağam. Şeyde akıllı hayvanlıkken, bizimkiler gören ötüsün ötüp buldu. Berde beyle sığıramıyor. Deme şu süt nemesini çıkarayan dünyada meşhur firma vardır Alfa Level'le. O da Şvedlenkidir. O dünyanın hem yerinde bir numaralıdır. Yani şu süt sağma maşinlerini, şu avtomatlarını neme diyen. Berde de ben dostum filaraması var da. Palet yasıya, öy yasıya şuları yalak. O çay içmeli vardık onu yok yani. Çay içip bilmedik kalmırat onu. Geç gittik. O 80 yaşında şu garri, şu eyeti. Hemen adam açık dur. Hem de açıktır. Berde hiç beni işte. İşte giyden ağım, korkan ağım, oğurluğum yok, cümürlüğüm yok, komşu komşa bir düşmançılık göz bilenim karana her kişinin öz durmuşu. Ne bana kuruluşa diyakam ağaç gerek oldu, can etsin ödü getirip atık gidiyor. Onun pulunun haçan aladı gelip ödüm gelip vermesen dilemem öğrenoklar bir tütlük. Tüy Türkmeni alak millet bulur. Almırat. Ne bir hocalık da şu, bir hocalık. Bir adam ayali, onun bir tane kıydı işle. Lokan adam yok verdi. Bizimkiler ne yapsın basarmaz mı? Şart töresi. Dağış eder. Tilgine vakitler devlet ve hükümet. O palet palet ana o so Avrupa paletlen bakası 300 mü 400 kron biri. O. İn ardanı. Onun deme Halmırat ödün bilen yankı Şvedsa'da, Norveç'te, Finlandiya'da yankı halkın alım gücü garantirunu bağda elimde ama şulon öde o hocalığı neyle ödenem oldu yetinin 50-60%'ini daşından getiriyorlar da. Esasen koyun eti hasam ola 80%'ini import ediyorlar da. Ne mahallarçılıkta gen zat ne Araplar var, Kürtler var, Suriyaniler var, Siriyeliler var. Şular yalak demeni satın alıp ayakta durup bilen yok. Şu sığır nemesinde. Gen görmüyorlar. Hep o teknolojiler saparağı özleştirmek için bilimin bir düşünce. Yok. Onun nel o teknolojisi katı sahada neme yönü bir ince yerler var mı kan yani? Şu ayakta durup bilen yok. Satın alıp demedenlerini bilen ben bir tane oğlun yönü başarman izni verdiler de. Yok bazıları öğrenmen ne edip gireceksin masada? Yok bu bazıları İstek olmasa sen önümü niye vereceksin? Değil mi? Halburat bu süt meselesinde bazıları hem medadı tayin bu Moldavot gelip alıp gidip demedip durdu. Bu zatlar düzgün demeden oluyor.
Şun bir iňçe nemeti var. Ýöň bir şunu görmedik, nemetmedik. Bularda tradisiýa boýunça gelýär-de aňyrdan. Şo bir iňçe nemeleri bam kanýanna. Başaran oklar, men şunu başaranyny neme demok, ýöne goýun wagt öğrenlerini görýän, onu ýanky şwedlerden hem o durandary bar. O meselede ýöne şu saglayan sygyr bolsa, başaran oklar ýöne et nemesi bolsa bolýar, onu başarýarlar. Hem şünür. Süýdüne suw goşýan olarmy şulardan para? Yok, bilmedim. Ya demirinden ya kömüründen başarıyor şu long sığırlar bilen nemede nokta. Ne yok bolmasa demede Şweýçede biýnit etmek neme ya stabilna hiç yankı bir seni ağırlayacak manası yok. İş dünyasında bir ağırlama diýilen zat düýünden yok. Bir tapar Allah'ın soň deni neme goşjak manalary yok da. Birden bolluk oturdun. O iş nemesinde de şolong bazaryna girip bilseň, sen şolar bilen deň neme desem hukumy biri kemsitjek, enemetjek manasy yok da. Özüň adam bolsaň, özüň ýamyk bolsaň, onu muny Allah öwren, ýemedip öwren aferis bolsaň, onu derre todýan diýen hiç kim bilen iş eden nokta. Özüm gaty ulu bazar, şu bazaryň içine ýanky köp nemelere girip bilen oklarda. Ya Türkmen nemelerine de şuratları öwrenmesi nemesi üçin yatırım yapmak üçin gowy ýerde Ýewropa nemeleri. Ne düşünüşümçe, onu da buňa bir koridor gerek. Ne bir ýalak şutak kovulup çıkarılan adamlar size koridor yasap berjek nemeler känne. Diýen bu dilini, ýagdaýyny, kanunyny hemme zady bilen öwrenşen. O biýiniň içine girip çıkan adamlar var da. Şolar bilen kontakt edilse tebe bärden bilgi otaýa da gerekde. Misal üçin Türkmeniň sygyry 2,5-3,5 ton maksimum tüýt berýär-de. On bir tohumny 100% üýtgetmeli. Olar ýalak mal taklap, den daýgan çörekler edip bilen okda. O öňümçilik bolsa öňümçiligiňem sen girdiçil edip bilen ok. Şoň üçin Türkmenistanda bir 2 milyon zat sygyr gerek, belki de 2,5-3 gerekdir. Bizim döwrümizde 2 milyondan gowrak sygyr bolmaly. Ben ýalňyşmasam. Edil konkretleme ýadyma düşenok bolun. Şunu nemetmek üçin şu taýda neme ýörüýte Şweýetleň awellip nemeleri var da, bir hojalyk vardır. Ödüm döwlet sponsor diýen deme. Şolar bilen men gaty dost, sebäbi 2006-njy ýylda Gadakstan üçin proýekt etdim de. Şu tohum sygyrlaryny demesini bölümni şu taýda açmak üçin Şweýçede. Onun bärden tohum maly ýanky o taýyk iýberer ýalak. Hemem o taýda da şu filialyny açar ýalak, şeýdip tohumy nemetmeliler, bolmasa taňa 2 milyon taňa taglyan tagyry puluň bolanyna da berip biljek ýurt ýok olar ýalak. Onu gadaklar demetmedi, düşünşüp bilmedik. Olara şuny ýatyryp ertir gerekmişine. Ýanky Dödüm 100% dahot bolmaly bir gün. Olaram ýanky Türkmeniň öňýannaky deme bu gaty uzak deme däl ýöne bu da atlar düýüp bil datdyr. Deme Şweýetleň 90 ýaşaýan 100 ýaşaýanyň esas sebäbi iýmitleridir. Tuğu arasa iýmit gowy arasa. Magazine barsaň näçe sort süýt ürünleri var, halmyrat önümleri. Bir 200 metr bolýar. Hem özü üçte örekde bitýän demeler. Yerli produksiýa. Diňe yerli. O siyirňa 200-300 sortu vardır buldurak magazinlarda. Diňe adından. Ol gatyk süýdüň ära öňü soňu ýok.
O öwrenmeli zatken onun imit tektiri elmide ama yankı bastırıya bulundu da. Onun yankı halkın alım uyucuba olsa o zatları işlep tuda. Yani bir gen zat kalmırat yenine bağlık tutup gördün da. Yani Şveç'te o 80% bağlığı iyileyen bağlık var da mağdinlerde. İmpartiv dediğin 80%. Dasının netir yani. O bizim bir yollaşımız şu yankı Farel var da projektler var da onu yan bir iki yurtta edip görürler. Şu zatlar katı bastırıya bulundu da. Onu evlerde bir yetçe umurtluyordu onu. Şu at başlamanı bilemem. Ne şuları yalak devlette hem ticareti, biznesi hem öğrenmek hem bir iki tarafa da bilgi akar yalak, o tarafa da bu tarafa da o bir yerde çiğ malı olsa eyleden alarsın, o aynı berden alarsın ya tersine olur. Şeydi bir normal öğrenip olacak ilim bilim önemli albrat, katı önemli. Ne bu ilim arada da biz yankı yaşlar bilene burlaştık edilsen ön yanında bir daha çettik olun olun demesi biraz montaj etmeli bizden giyiş çıkarırlar nemelerini. Biz iki tane karı bakım işleyet olurdu. Yankı Şveç'ten yağdayını yine de birazcık kurrun vereli. Ne Luleå'da yankı Zapalyarno kruk desen yaşayan nemi Norrbotten demesi. O Laplandia demişler. Laplandia demişler. Zapalyarno kruğuna mangarsında. O yankı her vilayetin merkezi yankı ilim bilim oku demesi giden bir şehir yalaktır. Onun bir yanında ben umuyordu demem bat. Şon umyan ban listesi institutu ile bile yanına giden bir şehir yönü şehrim derler. O 4-5 tane vertolyot nemesi var. O bulutun neme diye. Onun 25 bin student var. Şu da orada. Şu adayım 30'da yetiptir diyorlar. Yönü studentin tane. O okuçular değil. O muallimler de atlar öyle 50 binden geçiyor da 100 bin Rom şehir. Şveç'te yankı bilim sektörü okudan başlayıp hüner alınayana çenli. Giden ulu endüstriya. Ulu endüstriyanın biri ödem beyleki pudoklar var. Şolun yanından geçiyor da yanındadır. Ne Ababa Westeros'ta ediliyor demesinde 4-5 tane gimnaziyası vardır. Ödem institutum var şu tayda. O yankı nauşna razrabotkolu şu tayda yan durmuşa girki diye de. Yerine hem know-how'dur, örneğin kavirleri dünyada bir numaralıdır. Yeketektir. Ne ehli aviasyonlu tenagat, avtomobilin tenagat. Dine Şveç'len presini ulanıyandırlar. Dünyada en ulu basınçlı, onun yararlı işlem nemelerim dünyadaki hem bir rakete çıkarayan olsa şu maşini olmasa deme diyenlerdir. Samolyotlarım çıkarıp bilenlerdir. Ödüm ababan bir böyle oldu, sonra onu Amerikanlar satın aldı, şu atlar Japonlar satın aldı. Ödüm stratejik vajı nemedir. Ben kıydım şu taydı işleyem. Doğru. Doğru. Men son çinay diyanla so yaşlamanın ediyen tekliği var. Son bizim pudok ministerliklerimizi son öğrençülüğe oluyrak yerde koyma. Ne var bunun ahretin aşkavatı üyüşü? O öğrençülük var yerde oturursun ministerlikler. Ne var gerek ahretin aşkavatı yığınlar? Ben son 9. yıllardan veraydık geliyor. Yok hem de bir yerde olmalı. Yok öğrençülük var yerine otursun ministerler ya ministerler. O aşkavattan zannet neyme yağdığınız var, neyme oldu, neyme gerek. Otur sen minister olsan şu taydı, yerine çök.
Son Aşgabatda bir dakladyny premier ministre mi ya prezidente mi şu zatlar edilip oturdy. Katı doğru fikir şu yaşlar eden teklif şu meselede. O yaşlar ne şu o demelerine tekliflerine şu da vardır. Ne ben misal aytıp bereyim. Ne politan nemesi ministerstvo yani deme ministerstvo denilen Şveççe adına Luleå'dadır merkezi. Şu politan merkezi. O oblast. Menden 1200 kilometre uzaklıkta. 1000 kilometre paytahttan uzaklıkta. Şulun bir topardadı şular ýaly hani hemme zady şular ýaly. O kosmik slujbasy Kirona'da o ben böyle terk etti. Onun içinde bir onun adamı mesela şu taýda kosmik merkez. Bizi ortadan ertip Aşgabatyň ortasına goýurdylar. Onu Kirona'da näde raket tuttu. Her kızatın öz yerine sol özün dolanır problemizm şu taýda yerine bolmaly. Onu ahirinde ýeşe paýtaht dersem onu ýerdekiler işlemen kösenýärler şondan gelip çykýar. Doğru pikir sapar. O hem ýerde dargan ministerlikleri neme o ministerstvo bolup bolorda ministerstwoň eline hiç rol zat ýok. Şolun aşagyna önümçilik nemeleri var da. Verkitdi diýdi. Şoda men şon için aýdym, bizde ministerlik diýip tutýar, bizde öýe tanışdyrdymy da aýtman bolýarsa, berket diýsen bilerken önümçilik diýene düşünä, önümçilik bir kalko diýip bir birleşme diýip düşünýärler. Bizde şoň için köp zat girýärdi, bäzi Şweçede önümçilik diýilen zat, gatken zatlar girýär. Şoň için Halmurat ine biz ýeke nemeler däl, şu biznesmenlere de ýa-ni o görülen yani Türkmen biznesmenlerin ýagdaýyny sen eşdiýänsiň. Ya olaňa özleri gaty gowulýan. Ne önümçilik etdiň, öndürip ýörsiň. O pul gazanýar. Gazaran puluny ýetne. Näme etjek? Nirek goýjak? Banka goýup bolanok, keçen aşagyny goýup bolanok. Ha? Ol erti näçe inflasiýa boljagym Hudaýdan başga bilýän adam ýok. O gelip elinden alıp gideceklerim o da günde doğru alamatı. Onu bir yerik yatırmam yapıp bolonok. Sen näçe ulolluň sen günäň jezan şonça da ulolýan bolmaly. Ýylyň agyr ketilýär. Halal gazanan pulun özüne ýagy bolýar agyr netijede. Ene başga işlet ýok. Türkmenistanyň şol. Şoň üçin adamlar işläp bilenler. Şoň üçin tijaret ýörenler. Şoň üçin hiç bir pulda galyp bilenler ýerinden daýhandan maşlap täze tehnologiýalary çeldi. Şunu kökü damarlaryny ýetmeli tapara. Ondan şol pullaryny eýtmeli daşar ýurda çykaryp onuň bolan ýartyndan owraga ellerinden aldyrýandyr ýa aldattyrýandyr ýa ýene şoňa meňdeş burdatdyr. O pul awlap ýören dünýede kän o embeje on Türkmen bolmalylar. İslendik pul ortagydyr azar diýe. Şol ýalak demesi bar. Ne şu ýaşlaryň içinde şol ýalak ýörüýte bir tane gruppa döredip şol nemäň şo kysmyna da biraz ýa-ni gollaw ýa kömek diýen ýalak. Olary da peýdali Türkmen cemiyetine de peýdali bolar ýalak. Yani bir topar proyektler var, taýin işlenen proyektler, biznes proyektler. Yani gıdıklanýan wa bolsa o jaga derler, neme derler. O yani şu koridory neme etmäge ýagdaýlarymyz bar. Yani 3-4 döwletde şolar ýalak Ýewropa. Doğru para. O Hatta şol enne görýän ornaşdyrmaly zat diýen dünkü gurrun dowam edýär, türmeli ýagdaý, amnistiyeli ýagdaý. Başyna aýdyp geçdiňiz Şweçiýanyň türmeleriň ýagdaý. Men şol bir minutda dolraga aýdyp beren watandaşlarymyza. Bärde Şweçiýanyň jezalanyş sistematy adamy türmeden adam edip çykarmak üçin kullanylýar. Bizde bolsa cezalanış sistematy adamy türmede çüýredip ýaşan aňyrdan türmede mahluk edip çykarmak bolsa azatlyga çykan ol hiç bir derde yaramaly ne maşgalasyna ne döwletde.
Ine tapawçun ýaly Şübedin türmesinde meselen bir adama ceza kesildi. Şuna berildi 6 ay ýa 1 ýyl möhlet. Şonda soraýar cezasyna bagly. Eden ýeme jenaýatyna bagly. Ýeňirek bolsa soraýar. Sen haşan türmede oturup biljek şu 4 aýyň ýa 3 aýyň. Olay diýen men ne maşgalam aýarym şu mal böwreli şu ente hamyla açan çağıza dograndan soň ben aýdym şondan soň men oturup bilýän ise suç şoňa garşylyk görkezene. Ya aýdyl 5 gün türmesinde oturup eger özüni bir adam şekilli alyp barýan bolsa aýdyl diň jarşygyny öýüne gidip çağılaryň arasynda oturup bilýär. Galan wagt şu türmede oturan wagtda okuw kap bilýär, kurs geçip bilýär. Bunun içindeki kurordun kıyalı eğer bizim köyden deneştirsen sanatori, o sport enjamları var, neyme var, basenisi var, neymesi var. Hemme zat televizyon, yani internetin hemmesi zat işler. Bizde olsa adamı çüyredip saklayalım. Yine son için bizim amnisti diyen bizde türme adamı çüyredi ya. Yani şu sistemadan bir kaça durmalı. Adamın mertebesini türmede öldürmek gerekir. Ol bir yöne jarly demi gelip gidip duran gowra çıkýar türmeden. İnsan çıkana bizde. Ine deneştirilecek bolsa gidelim ine şubyadın türmesini surat alalyk bir. Gursat berýärde seredin bolmaz. Biz şonu etjek bolýar ýurdun içinde. Ine amnisti şu bilen baglanyşykly. Täzeden hemme zady normal siziň aýtsyňyz küllün maslahat gurmaly biz döwleti. O cenayet hemme kişi edip bilir. Hiç kim ondan kaçıp durup bilmez. Nereden näme geleceğini hiç kim bilene. Yönü son cenayet etti deyip adam yön dirliğine gömmek olma da. Onun sonra möhletler var bizde 20 yıl 30 yıl hemen. Yo şolong hemme jetni gadanlarmaly adamlary halmyrat jemgyýete gadanlarmaly ol jemgyýetiň içinden bir ýanky türmeden näçe erkeklerine ben bilmedim 60-70% türmeden geçen olmalı erkek koyuyor. Niýasyň döwründen näşol şow? O ni olur cemiyete nähile yani kadın normal olur. Cemiyetin içinde bir normal adam olur yani. O tayda taandan çıkarlar. Hem sağlık nemedinden hem moral nemedinden hem psikik diye hem medadı adamın özünü demesem bitdi. Onun şondan çıkan soň olon baňlaryna peçat berilen ýalyk bir başga bir ogurluk etse de uçaska goý şoň öýüne baryp şonu tutup alyp gidýärler de. O adamlaryň ýa ýaşaýşy durmuşy neme derler. Bu jemgyýetde ýaşar ýalyk derler. Onun hemme kişini türmeden geçirip sen bu iş kim ettirecek? O kim döretmeli, kim yaratmalı? O ne haylak bugün bulun vahşiçilik nemeleri halmırat gatı adamın yankı nemetini depet açını üşürt diye. Ne şutayda ne türmelerde kâr veriyorlar, gov kâr. Ne ilk başlarda Pribaltika'daki demeler var. Önkü ugalonluklar dağıtlar. Şvetsiýa gelip yörüýte türme düşýärler de. Zat ogurlan bolýarlar, neme diýerler däni. Bärde balnisadan gowy da. Hemen hüner alýarlar. Yurduna varsa da eller diplomlu adamlar Şvetsiýada. Institut tutar. Soň çıkan soň işin tap berýärler. Hawa. Bärde sen hökümet işsiz goýana çykmakan aýam saňa aýdan ýere gidip işlejek. Ine şunça edara var, haýsy şäherlerde şular ýaly iş var. O çıkan soňlar bular bilen ýanky milisiýa zat meşguller, ýörüýte satsanom dip neme kär var, hüner var. Olar gyýzaganlar, aýal adamlar nemeler, her kim personal tanýar, her kim bilen personal işliýär. O milisiýa de yok, o adam yok. Ne şoň üçin Şwetlerde hiç il ogurluk zat yok. Men ne maşinimi aýlabam ýapamok, açarım içinde, häzir kapçyma malya şoň içinde.
Magazin öyle var. Şunu açıp koyup gidilip durdu. Berdeyim mi? Kışın bunu masiyler işleyip dur. Açar ödününü. Kapçıgan sotaydı. Kapılara mı açıp yani şu hiç kim beni alıp giden ha. Biz de koyup gör şöyle. İyinin tapon neredeyse bunu? Yok. Biz yurdu düýünden üýtgetmeli gaty ýalňyş urulan yurt döwlet bolly gaty ýalňyş bu diňe adam zaýelýa netili çüýre diýe olaram towusuz, kärsiz, hünärsiz goýýa. Hünärsiz adam berti näme işlemeli Halmurat? Ol birdat döndürmeli birdat. Hünäriň ýok bolsa. Yani ilmiden mi köçedip görmek olmaz ha? Ne mesele şotaydı. Ya devlet bu atlara ne 30 yılda baytam bir önkü boruncusundan bir öğrettiler de. Tamam. Öldürüm duruşu bilen yalan la. O yalanam adamlara bir öğrettir. Yalan bir ütköşkle attırıydı onu. O yalan oğurluktur. İkisi dessendir. Hiç nemesi yoktur. Edir birinin cüzüne giren yalaktır. Allah birinin pulunu alan da deme ya korkusu alamdı. İkisi dessen de attır. Yani Allah ne için alayan? Befid için alayan. Buradan almak için. Buradan nemetmek için, yoğunmak için. O da oğurluk. Prezident yalan söylüyor. Ne için yalan söylüyor? Oğurluk. Şonka mı oğurluk? Ne şeydip Allah bedare edip o taydanın pulunu da turvadan aktırıp atıyor. Doğru. Bu cemiyete yankı doğru düşünceleri eğdip ornaştırmamız lazım. Türk şey diye de. Bunu yankı yalan neyle zat dünyada bir en yek görülen zattır. Bizde ol milli dememde öğürlük gitti. Milli hayatimizde. Bunu yondan adamlar katuriyeler. O burada yankı atların doğru neme adı bilen tuttum. O hakikate de bunu seyredip görün. Onun köpüsü burlaşıp otuyorsunuz yöne vala ulledip o barallan ağdaralı näme deli. O baran soň näme işleyecek? Onun özüňde sorak görün. Ertesinin var diye. O yok diktatura o yankı şotayda bir gowu sisteman bolmadygyny şoň oturdurmadygy üçin bolýar. Ol başga da düşün bolanok. Olaram şotayda köp oturjak bol sistemany etdiren oklar. Ondan diýmek halkyň öz eli bilen şolary alak demäni. Diye başka deme yok bu. O sisteme zaten işlemese o devleti nerede idare etmeli? Ne şolary alak karakterinin mekanizmi bilen etmeli. Onu öldür ettiriyor. Ne sapara şu yerde şu sözler bilen demlerdi sohbetleştiğimiz Doğru. Vakti Doğru Halmurad ağa. Vatandaşların tereder ödünü gerek neticeyi çıkarır. Önümen Hasan ulu ferma gidemde onun içinden suratlar gorkadeli adamları. Yani özüm her sapar baranda hayran hali o sığırlara edilen hizmet bizim keselhanalımızda yok. Görsün katı gen de sapara. Sonuçta riyasetim hadire selle uğraşıp bilemez olan bir topardaydın. Özüm şu tayda 9 ay kıştım. Havu bizde şeyler. Şu çayın içinde yağ tomuz güydü şol. Kalan 9 ay 8 ay kar yatıyor da doğru. Şu ben oturuyorum. Şeyine. Boranla Bolya illeşler sağolun sağlıkta görüşelim. Vatandaşlar için vatandaşlar size sağlıkta görüşelim.